Hawy ilişler şu näme %100 ziýany bar diýende ýöne şol ziýanyň birje bir puwdaga berýän ziýanyny aýdasym gelýär. Biz näme biz bir iş dünýäsinde ýetberýän adam da. Indi men özüm şo bir gaz idarada işledimde gaz çekýärdik. ŞGS bir ýerden gaz çyksa şonu başga belli bir näme punkty çekmeli bolsa şonu gaz çekýärdik de biz otaň şonun aýdýanda ene bizim işimiz bir hili näme izlerin diýen ýaly da. İş etsek şol abiyon bar, iş etmesek abiyon ýok. Abiyon bolsa biz näme boldy? Akladymyzdan daşary ýene de premiýa da gazanylýardyk da. O zaman her kim öz iş yerine, şoför yerine, başlyk yerine, tokar yerine, her kim öz işine sarwayt etmeli üçin her kim öz yerine jürdürýär da şu taýda. O zaman ýa-ni işleri plança wagtda diýilmeli diýilýär. O zaman her kim öz iş yerine durup şu taýda özünden näme getirmejek bolup işleýärler adamlar desýinden işe ýöre adamlar meniň barlygyna çökölene. Ýöne şol işler bolup duranlygyna gülalagullyk bolýan ýa-ni şo puwdaga şo çäreleriň ziýanyny aýtýanda ýekejesi bu. Şol adamlar günni her bir saat, sekund, her bir zat hasaply bolup duran ýagdaýynda bagy ekmeli diýip ekdelerde. O zaman şopurum gitdi şo taýy, başlygym üstünde durmak üçin gitdi, ýa-ni stokerlerim gitdi, motoristlerim gitdi. O zaman ýa-ni obýektiň işi togtadylýar şo taýda. Ol eýem biz etmeli işimizi edip bilemizok. Biz almaly, aýlygymyzdan alyp bilinmeýäs. Ýa-ni bir çäräniň şolun bagy etmek çäresi ýa-ni şo bir zat her ýyl gaýtaran ýa. Şo bir eklenýär, şo bir bagy ekýän, ýöne o suw tutulmaýandan bilýär. Ýöne çärem ekmeli boldy. Onu iyi değilim, iyi ýokmy? O zatları gözleyen ýok, her kim ýene öz iş ýerine gelýär-de, öz işi bilen meşgul. Ýöne ýa-ni şo çäre biziň edaramyzda şoňlara ziýanyň barlygy. Ol diňe biziň edaramyzda. Başga hemme puwdoklary da öz ziýany ýetirýär. Her kim hemme kişi öz işini taşlap, şol çäre üçin işini sarwayt etdiler. Ýene çäreniň ýekeje müňde biriniň nemesini aýdyp berýände men bir de şoňlara ziýan ýetirýärdi. Ýogsa şol edarada her bir saat, sekund, her bir zat ölçegilýär. Şonu ýetişebilseň dogry bolýar. Şonu alabilseň, şo hakyny alabilseň dogry bolýar. Ýöne bu edilen çäreler ýene de kän olara soňky nemede aýdyp geçenler bu ýekejesi bu. Ýene bir şol çäreleriň ýene bir nemesini aýdyp geçenmelerde bir prezident her vilayata barýar da ýazda barsa ne ýagşy, onu kışda da barsa şo bir çäre çykmaly diýip bir giden çagalar çykarýarlar. O zaman şo şäherde men garyndaşamyň biri aýdyp berdi. Şo kış aýlarynda prezident gelýän eken. Oňa da gara daňdan çykarýarlar ýa-ni çagalary. Hemmesiniň eşiklerden bir meňdeş kapron eşikler, owada sowuk, ýa-ni mentler öýmede geldi diýdi. Ýylanmak üçin. Ýa-ni hemmesiniň evinde buşlatly zatly, şonda da üşep öýmede geldiler de ýylanmak üçin. Biz bu ýylanary dogalmasaň bir 2 saat ýalyk oňa gitjek diýdiler diýdi. Ýöne o çagalar daşarda durlar, hiç yer kalanoklar. Özlerim kapron eşikli. Ýogsa üstlerine hiç zat berenoklar. O çagaň çydamadyk ýerine erkek adamlar çydaman ýa-ni ýylanmak üçin ýer sorak girýärler. Ol biziň şu organ işlerleri ýere gömesin diýdi. Şu zatlary eşitip hiçinde de bir jinnek ýalyk bir sowet bir rekimdarlyk ýene o zatdan ýoklugda. Köçede çagalar durlar. Organ işlerlerim gedekleşip ýa-ni ýaşaýyş şaýlaryna ýylanmak üçin girýärler. Ýöne şu çagalar köçede durlar. Näçe çagalar meningit bolup ölüm hasadyna şu derejä bardylar da. Ýene çäreleň bir nemesi şu dogry biri häzirlikçe. Ýene ýa-ni şu prezident ýa-ni vilayatlara gelen ýagdaýynda ýollar ýapýarlar da. Bu millet hemmeti bir iş dünýäsinde geçiren adamlar da her kim ýola çykýar, öz hajaty bilen çykýar bir keypine şeýle gidilýän bir adam kadýanda her kim keselçilik bolýar, ýa-ni paçaçylyk bolýar, görnämeli barmaly ýerler bolýar. Hökmany diýip ýa-ni posta bar ýa-ni post ýapyp dur. Näme? Ýaşuly gelýär. O ýaşuly gelse bugün bolanok ertel geçin. O näde bolýar? Ya ölüm hastası bir garyndaşlaryň biri bolýar, barmaly bolýar. Öňünden aýdyp gelen o. Ya keselçilik gelende ýa öňünden duýdurup gelen o. Gitmeli barmalym sen Ablasnoy balnisa barmaly ýa-ni görünmeli ýerlerine hökman şoň görünmeli. Görünmeli on o taýda posta duran ýüzlerçe maşyn dur. Hemmesem öz hajaty bilen barýar ta keypine barýan ýok. Ýöne şolary saklap geçirmän bolar nämemiş? Şol bir haramlada prezident dana şol gelýärmiş. Şoň üçin ýollar ýapyk. Her kim ýerine gaýtýar.
Niraş etrafynka barmaly ýene ýa-ýa görünmelerine 3-nde 7-sinde görünmeli ýa-ýa ýarak. Bir zordan adgulma bir ýetýän diňjal mawatyňam ýa-ni hajatlaryň ýüze çyksa şolary bitirmek üçin barýan. Odan bulam üst-üstüne ýa-ni ne bulam bir jemgyýete berýän ýa-ni. O zaman bu her bir çäreler bar. Bulara bilen ertürküm kadrlar bolup ýetişmeli studentlerimiz bar. Bulary her hepde sagyrk ýoluna iýerlerine hökmany ýagdaýda bir hepde bir gezek sagyrk ýoluna gidip gelýärler ýa-ni tarifler. Odan ýa-ni tarifleriň leýrenýän nemelerini eşitýäňde çäre ýok derler-de. Çärem gidäýmeli-de. Odan ýankylar odan okuw programmalary böyle okuýak bolýar odan olaryň izini tap bilen okmy. Olatlary sama soba ýasnada. Odan indiki geljek kadrlar, benim öňüme düşük adamlar ýa şuňlara ýetişdirilýär. Odan bulamur neme? Bulur ýa-ni edilýän çäreleň ýa-ni diýip düşünýärler.